Türkiýe gitmek üçin wiza almak isleýän türkmen raýatlaryna edilen talaplar ýene-de artdy. Indi wiza almak üçin raýatlar ýurtdan çykan wagtynda kynçylyk döröse şikayet etmejegini öňünden tasdiklamaly edildi. Täze talap barada adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy 17 aprelde habar berdi. Türkmenistanda Türk wizasyny almak üçin zeruri etmenamalaryň sanyna goşulan ýene bir dokumente gol çekip ýurdun raýatlary Aşgabatyň halkara aeroportunda migrasiýa gullugy tarapyndan saklanyp ýurdun daşyna goý berilmedik ýagdaýynda häkimetlerden hiç hili şikayet etmejegini tasdiklaýarlar. Adam hukuklaryny goraýjy gurama ýa-ni ýakynda Aşgabatdan Türkiýe baran bir türkmen raýatynyň ýagdaýyny we onuň gitmezden ozal wiza merkezine baranda birnäçe otaga girip çykmaly bolanlygyny aýdyp muny keselhanada lukmançylyk barlygyna magsus ýagdaý meňzetdi we otaglaryň her birinde baranyň jekmejik jogap bermeli bolýanlygyny aýtdy. Iň soňky otagda penjereden öňünden doldurulan kagyzy berip gol çekdirdiýärler. Onuň mazmuny şeýleräk: "Men adım familiýam baran ýurdumda Türkmenistanyň mertebesine ziýan ýetirjek şäherlere gatnaşmajakdygyma, sol ýurdun kanunlaryny bozmajakdygyma söz berýärin. Halkara howa menzilinde migrasiýa gullugy tarapyndan saklanan halatynda häkimetlere garşy hiç hili talap bildirmerin we çäre görmerin." Dilip Türkmen Helsinki fondunyň maglumatynda türkmen raýaty çetirlenýär. Adam hukuklaryny goraýjy guramak hagyzda pasportdaky maglumatlaryň bolmalydygyny we oňa gol çekmelidigini habar berýär hem gol goýup adamyň geljekde öz hukuklaryny goramak mümkinçiliginden meýletin mahrum bolýanlygyny belleýär. Türkiýe 2022-nji ýylyň sentýabr aýynda Türkmenistanyň raýatlary üçin wiza düzgünligi girdi. Şondan beri Türkiýe gitmek üçin wiza almak isleýän Türkmenistanyň raýatlaryndan edilen talaplaryň sany iýdigiderli artýar. Diňe şu ýylyň başyndan beri Türk wizasyny almak üçin türkmen raýatlaryndan öz watanyna gaýdyp geljekdigini kepillendirýän resmi namalar şeýle hem opozisiýon pikirli watandaşlary we aktivistler bilen aragatnaşykda bolmajagy barada kepil haty talap edildi. Siýasatdan öz ýurduna gaýdyp geljekdigini tasdiklaýan kepilnamalar goňşy Gazagstana gitjek bolýan türkmen raýatlaryndan hem talap edilip başlandy. Dokumentleri almakdaky kynçylyklara garamazdan Türkmenistandan migrasiýa hakymy ýokary bolmagynda galýar işçilik hem korrupsiýa köpleri gazanç üçin ýurtdan çykmaň ýollaryny gözlemäge mejbur edýär. Wiza düzgünlüğüň girdilenligine garamazdan Türkiýe henidem Türkmenistanyň raýatlary üçin iň meşhur ýurtlaryň biri bolmagynda galýar şeýle-de türkmen raýatlary zähmet migrasiýasy üçin Orsiýada hem Birleşen Arap Emirliklerini köp saýlaýar.